Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştakları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 30-njy ýylyna sanana Russiýa talip wizalary resmileşdirilip başlanýar. Türkmenistana awgust aýynda göz öňüne tutulan möhüm çäreler. Çölüň orta arasynda Dowrowap şäher gurulýar. Alex Ferguson Manchester United'a gaýdyp gelýär ýaly habarlar getirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza geňişleýin seredip geçelim. Russiýa talip wizalary resmileşdirilip başlanýar. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistana elçixanasynyň konsulluk gullugy Russiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri we dalaşgärler üçin talip wizasyny resmileşdirip başlajakdygyny habar berdi. Bu barada Russiýanyň elçixanasynyň Telegram jemgyýetçilik toruna bellenip geçildi. Şolu habarda bellenip geçilşi ýaly şu ýylyň 1-nji awgustundan Russiýanyň elçixanasynyň konsulluk bölümi talip wizasyny resmileşdirmek üçin kabul edişliklere başlajakdygyny ma'lum etdi. Viza resmileşdirmek üçin elektron we telefon arkaly nowata durmak hökmanel. Munyň üçin duşanbe gününden anna gününeçen her günü saat 9:30-dan 13:00-çen resminamalary kabul edilýär. Talip vizasy üçin zerur bolan resminamalar Russiýa Federasiýasynyň İçeri işler ministrligi tarapyndan talip vizasyny almak üçin berilen çakylyk gaty. Anketanyň dollardan görnüşi we fotosurat. Raýatyň pasportynyň göçürmesi we asyl nusgasy. Raýatyň daşary ýurt pasportynyň göçürmesi we asyl nusgasy. Pasportyň möhleti çakylykda görkezilen vizanyň möhletinden azyndan 18 ay bolmaly. Rus diline terjime edilen HIV infeksiýasynyň ýoklugynyň hakyky şahadatnamasy. Şahadatnama 3 ay dowam edýär. Talip vizasynyň mugut resmileşdirilmek üçin 7 iş günüň zerur bolup durulýanlygy belenilýär. Talip vizasyny gysgalar resmileşdirmek üçin tölegüň meçhuri 3 iş günüň dowamyny 160 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollardyr. Tölegler konsulluk bölüminiň kassasyna diňe nagyt alınýar. Türkmenistana awgust aýyna göz öňüne tutulan möhüm çäreler. Türkmenistanyň prezidentiniň sanylgy markaly geçirilen ministrler kabinetiniň geňişleýän mejlisinde awgust aýyna göz öňüne tutulan çäreler barada aýdylyp geçirildi. 1-nji awgustda ýurdumyzda ähli ýollaşlar zähmet ruhsatyna çykýar. Emma muňa garamazdan bir näçe möhüm çäreler geçirmek göz öňüne tutulýar. 1-nji awgustda awaza millet seýahatçylyk zowlugyny rowaç kotejlar toplamy açylýar. 3-nji awgustda halkara rally ýarşyna we agyr atletika boýunça Aziýa çempionatyna ýeňji bolan türgenler seýlaglanar. 5-nji awgustda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Balkan welaýatynyň Esenogly tarabyna gurulan Arka dagly nesiller atly Dowrowap çağalar diňjaş merkeziniň açylyş dawrasyna gatnaşar. 8-nji awgustda möhüm Demirgazyk Günorta ulagy ýolunyň oruny Balkan welaýatynyň Garabogoz köl aýlagynyň üstünden geçjek täze uly köprüýiniň düýbüniň tutmak dawrasy bolar. 15-nji 16-njy awgustda deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulagy ministrleriniň derejesindäki halkara masagada geçirler. Çölüň orta arasynda Dowrowap şäher gurulýar. Saudi Arabistanynyň şahzadasy Muhammed bin Salman tarapyndan 2017-nji ýylda ilkinji gezek eglan edilen mega şäher taslamasyndan mahabat suratlary ýeredildi. Taslama tamamlanan soň takminan 500 milyar dollar sarf etmek bilen 9 milyon ilat üçin egirt uly şäher peýda bolar. Saudi Arabistany çölüň orta arasynda gurmagy meýilleşdirýän Lina atly mega şäher taslamasy babatda käbir maglumatlar çap edildi. Eni bary ýogy 200 metr, ýöne uzunlygy 170 kilometre barabar bolar. Deňiz derejesinden 500 metr beýiklikde bolar. Bu dikligine uzalyp gidýän şäheriň aýratynlykly tarapy onda awtomobil ýollary bolmaýar. Ýokary tezlikli otly gatnawlary bolar. Kuwatyny 100 oturum tezelenip bilýän energiýadan alar we daşky gorşawy uly ähmiýet berilýän şäher ýüze çykar. 2030-njy ýyla çenli 1,5 milyon adam üçin ýaşaýyş şertlerini döretmek göz öňüne tutulýar. Alex Ferguson Manchester United'a gaýdyp gelýär. Angliýanyň Manchester United toparynyň meşhur teýelimçisi Sir Alex Ferguson geňeşçi höküminde topara gaýdyp geldi. Angliýanyň Premier League futbol çempionatynyň güýçlü toparlarynyň Manchester United topary täze mövsümde teýelimçi Erik ten Hag bilen şertnama baglaşdy. Topary täze üstünliklere ýetirmek üçin bolsa odolky teýelimçisi Alex Ferguson bilen bolsa geňeşçi hökümde ılalaşyga geldiler. Toparyň ýollaşçysy Richard Arnold'un Alex Ferguson'a geňeşçilik teklip edendigi we onuň bu teklibi kabul edendigi ma'lum edildi.
Alex Ferguson 1986-njy ýylda Manchester United toparynyň tälimçisi boldy. Ola bu topary 2013-njy ýyla çenli tälim berdi. Ferguson 27 ýyl tälim beren Manchester United toparynyň 13 gezek çempion bolmagyna, 2 gezek Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazanmagyna goşunt goşdy. Şeýlekem Alex Ferguson Manchester United topary bilen 5 gezek federasiýanyň kubogyny we 4 gezek liganyň kubogyny gazandy. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň owakyjylyk ösüşi boýunça halkara gurama agza bolar. Täze ýollaşlar bellendi. Türkmen türgünleri awazada syýlaglanar. 100 tonna çüýşe önümlerini öňürýän önümhana gurulur. Guruluşyk senagat we energetika boýunça halkara sergi guralar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.